Beden dilinde yalan en köp ortağa çıkarıyan hareketleriň biri kişinin stresini gorajak bolmagydyr. Stresde wagtymyz bedenimiz islemeýän hareketlerimizi edip bilýändir. Birinji ediljek hareketler ýüze ellemek we gaşamakdyr. Yalan sözleýän wagtymyzda gan basynjy artmaga başlar. Bu ýagdaýda orta biziň burnumyzyň ugy we gulagymyzyň ýumşak ýeri gijemäge başlar. Bu sebäpden adamlar islemeseler burunlaryny we gulaklaryny açarlar. Bu hareketler ağaçsymyzdan agzyny ýumyp we stresi azalt diýen signal bilen gelýär. Ünsürýän bolsaňyz çağalar yalan sözleýän mahaly agzlaryny ýapýarlar. Ul ýaşlar bolsa hamana ol ýer gijeýän ýaly onuň üstüne örtýärler. İkinji ediljek hareketler bolsa özümize galkan döredir. Ol kişiniň aň astyna özüni goramak üçin gollaryny üst-üste geçirer we özüni sizden ýyda çekip gorap alar. Aslında rahat oturan kişi onu biýmeda etýän soragy berýän mahalyň özüni gorap alýan herekete geçýär. Hamana maňa azar bermesini diýen ýaly.